السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-y-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi we tamam duaýy haýyrlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-kyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde Dinimiz dünýämiz abatlykda ýaşalyň inşallah. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmatul lil alemin Muhammed Habibullah Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 57-nji ýaşynda Medine-i Münewweräge barandan dördülenji ýylynda Benil Mustalyk diýen taýpaň jeň gazwa bolupdy we şondan öwrülip gelýän hala geçen hepde Hudaý köklediginden ol munafyk Ibn Selul diýen munafyk musulmanlaryň agzalalygyny etjek bolup, agzybirligini döwjek bolup, pygambarymyza kän yzalar beripdi, oň gürrüňi geçdi. Indi şol Benil-Mustalyk taýpadan öwrülip gelýär hala, ýolda bir wakyga bolupdyr. Inşa Allah, Hudaý köklediginden bir gije pagat şol ulakan wakyga dünýe boýunça taryhda sebit bolan we Kurany Kerimde-de gürrüňi gelen Hezreti enemiz Aýşäň üstünde bolan gürrüňi Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetirer. Elbetde, ozal tefsirde-de on sekizlenji para Sure-i Nurda-da geçipdi. Emma bir gije-de ol enemiziň ruhunyň hoşlugyndan sürinde, belki pygambarymyzyň ruhunyň hoşlugyndan sürinde bolsa, Şon şol sire-i mübareke Resulullahyň ýaşaýşynda 57-lenji ýaşynda bolan wakaňa bolansoň, ozal aýdylmadyk ýaly edip kamylan hyzmatyňyza ýetirerin inşaallah. Enemiz Ummul Mu'minin, bitin mu'min musulmanlaryň enesi Hezreti Aişe razyýallahu anha aýdýar, Pygamberimiz musafyrata we jeň meýdanlaryna gitjek bolanda, zenanalarynyň birini alyp gitjek bolsa, zenanalarynyň arasynda gorga çekerdi, kimiň adyna çyksa, şony alyp giderdi, ýürekleri päk bolar ýaly. Oňam şu 57-lenji ýaşda bir towar ulamalar aýtýar, 58-lenji ýaşda boldy şu waka diýýär. Beherhal, Şu ýagdaýda gurra çekende. Şi Benil Mustalyk diýen taýpa gitmeli bolanda, Hezreti Aişa aýdýar, Meň gur'a meň adyma çykdy we men gidmeli boldum diýýär. We bi enemizde düýäň üstünde kejebe goýulşy ýaly ýörite özüniň örtügli zady barmyşdyk. Şoňa münýänmişdikle, oham göterip düýäň üstünde goýup, oham düýäň öňünden biri idip gidýän sahabalaryň biri. Bäherhal, men-de bardym şu jeňde we öwrülip gelýärkäk, Medine-i Münewwerä ýetmäkäk, ýolda bir ýerde kerwen, Pygambarymyzyň kerweni düşmeli boldy diýýär. Haw, gulak asyň, ozal eşiden gürrüňimiz bolsa teberrüken bolar, araplaň bir mysaly bar, Kullama tekarrara takarrara diýýär. Kullama tekarrara takarrara. Ozal bilýän zadyňda bolsa gaýta eşitseň gowy jaýlaşar, gowy bilersiň diýipdirler. Öz eşidýän zadyňyz bolsa gowy jaýlaşar, gowy ýadyňyzda galar. Ozal bilmeýän zadyňyzda bolsa ýerine ýetirip, kamyl degyk suratynda bilersiň inşaallah. Oham ýoluna galmaly bolduk, düşdük diýýär. Adana leýleten bir-rahili, fekumtu hine adanu bir-rahil femeşitu, hatta jawaztul jeýşe. Enemiz Hezreti Aişe radiyallahu anha aýdýar, Pygamberimiz gije elan etdi, Ugraýlyň, ýola düşeýliň diýdi. Ýola düşmeli diýdi, ugramaly diýdi. O hem şeý diýende, men kerwenden saýlanyp, beýlek gaşyn, bireme aňyrrak, Dährete gaşyn gitdim diýdi. O hem aňyrrak gitdim, şo tada Felemma qadaytu şe'ni aqbaltu ila rahli fe ila iqdul li qad inqata. Oň boýnunda bir sallamam bardy. Görsem gyrylypdyr, gaçypdyr şo tak diýdi. Oňam şony tapjak bolup, şo tada güýmenip dukam, şony gözläp başyma ine taparyn, ine taparyn diýip dukam, ol kerwen bu külli pygambarymyzyň kerweni hemme zatlaryny ýygnap ugrapdyrlar. Oňam men gözläp durşuma fahtamalu hudati, farahaluhu ala ba'iri we hum yahsabuna anni fih. Men bir ýaşajyk kiçijik gelindim, özüm-de agyr däldim diýýär. Etim-de ýokdy, ýeňiljek bolansoň, şol kejebäniň içinde, men ne kejebe diýýän, şol göterilip düýäň üstünde goýulýan, hemme ýerde örtügli, şoň içinde men bamyka diýip, göterip goýupdyrlar düýäň üstünde. Şol men münýän düýämiň üstünde goýupdyrlar we ol iýtýän sahaba iýdip alyp gidipdir. Men ýeňiljek bolandam, ba ýokdugym bilmändirle içinde. Oham men öz sallamamy, boýnumdan sallaýan sallamamy tapdym diýe, oham öwrülip geldim. Görsem, eger-eger la mujibun we la da, ne çagyrýan, ne gygyrýan, hiç zada bir jogap berýän adam ýok, hemmesi ümsümlik gaýdypdyrlar. Pygamberimiz, sahabalar Medine-i Münewwerä gaçyp ugrapdyrlar. Fe akamtul menzilellezî kuntu fîh. Ozal agşam nirdedim, dogry şu tasda baryp oturdym diýip. Nämeden üçin? Içdi içgin barsala görsele men ýok, men tapjak bolup öňki ýere gelerle, on men aňryk bärik gidip ýitip ýöramaýyn diýip, şol agşam bar ýerimde şu tasda baryp oturyberdim diýýär. Febeýnema ene jalise fi menzili galabetni aýni fenumtu. Aham şu oturyşyma ukym tutdy, dolanakana şu dady ýekeje özüm ýatyp galypdyryn şu ýüntge. Aham daňyň öw ýanyna Safwan diýen bir beýik sahabalaryň biri, Resulullahyň ýarlarynyň biri, imany kämil bolan ulkan adamlaryň biri, hemişe goşunyň yzyndan aýlanyp, goşunyň galan-gaçan zatlary bolamasyn diýip, habardar bolýan bir ýer-ýurtlara ýetik sahabalaryň biri, şol jeň meýdanynyň şol ýatan ýerlerine gaýta aýlanypdyr. Oham görse, daş ýerden görüpdir, görse bir adam ýatyr. Hezreti Aişe enemiz aýdýar, men garamy gördi ki, bir gara bir adam ýatyr. Beýle bir adamyň garasy görünýär diýmeýär. Oham ýakynrak geldi, meni tanydy. Festaýkaltu bi istirjaihi. Festaýkaltu bi istirjaihi. Oham men tanyýakana inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Oha men-de şoňa oýandym şo kesibine. Fakat şony aýtdy. Birje kep aýtdy, Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Ýagny pygamberimiziň zenanasy ýaty, ýa öldümikam, ýa jandymykam, we sada ýaty diýip inna lillah we inna ileýhi rajiun aýdypdyr. Bir musybatda, kynçylykda bir mu'min, musulman adamyň aýdýan kepi-de o. Fehammartu wejhi. Fehammartu wejhi. Ýüzümi örtdüm diýipdir. Ýaşmagym çekdim diýdi. Üstümden okladym diýdi. Ýüzüm görünmer ýaly. Meň ýüregim päk diýip oturmandyr Hezreti Aişe. Ýogsa şol sahabaň-da enesi hemmämiziň-de enemiz her kim la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýen bolsa şoň enesi şu. Meň ýüregim päk, men seň enem ahym. Häý, bally geldiňmi diýmändir. Mu'min musulman doganlar! Belkem meň sözümi, şu günki gürrüňi mu'min musulman aýal doganlarymyz-da belkem eşitaýsady. Enemiz hezreti Aişa ýüzüni örtüpdir. Ýüzüni köpelmändir. Meň ýüregim päk ahym, ýürege bäsde gisi bar ahym diýip oturmandyr. Ýürege baglydyr bu zatda diýmändir. Özüni aldamandyr. We ol sahabada men Resulullahyň ýary diýip kepläp hurrubady etmändir. Gaýzalyk etmändir. Ýüzin ýyrtyklyk etmändir. Keplemänjik bak düýäni ýanyna tükürdipdir. Düýäni ýanyna tükürdipdir. Fantalaka yakudu bi er-rahila. Hiç keplemedi. Fewallahi ma kellemeni kelimeten we la semi'tu gaýra istirja'i. Enemiz and içip aýtýan diýipdir. Hudaý bilen kasam bolsun diýipdir. Hiç maňa keplemedi diýipdir. Birje kep aýtdy, o-da inna lillah we inna ileýhi rajiun diýipdir. Başga maňa Hudaý bilen ant bolsun maňa zat diýmedi şol adam diýipdir. Fakat inna lillah we inna ileýhi rajiun diýip aýtdy we diýäni çökertdi diýip. Men-de keplemedim, o-da keplemedi. Oňam diýäk mindim, oňam men diý diýip alyp gitdi. Tä günorta boldy. Ol goşun bir ýerde süýr günortan gyzgyn howa diýip bir ýerde goşun çöküpdir, pygamberimiziň goşuny. Oňam şoňa öýlärräk geldik. Feheleke men heleke we kânellezî tewella kibrahu ibn Selûlul münafık. Oňam şo biz-de bardyk goşuna Üzir unertan, ol Ibn Selul we mynafyk, düýp içinden ynanana, ol geçen hepdelerde-de geçendir, her jumga pygamberimiziň gadyryny bileweriň diýip gaýdalyk edýän adam. Ol turandan Hezreti Aişe enemize adam agzamana gorkýar. Adam mysal diýip gürrüňini aýtmana adam gorkýar. Zyna bilen töhmet. La hawla we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Hökmän Safwan bilen zyna boldy diýipdir. Şeýle goşunyň içinde ol gulak salyp gürrüňe salypdyr. Eý mu'min musulman doganlar! Bir adam gowgula bir hesadat, bahylçylyk bir medeniýeti durmaýarmykan bi? Pygamberimize bahylçylykdan pygamberimiziň bolup dini yslamyň ösüp barşyny görüp, Şoň näme etjegini bilmän, nirden yza berjegini bilmän bolup duran ýagdaý, Eý, muň aýdyp duran kebi ýeräk baryp otyr. Haýsy hetde baryp otyr. Hetde durmaz kimiň aýdyp duran kebi? Adam öz kalbyny päklemese, mu'min, musulman, Kalbyny Allaň zikri bilen özüni päklemese, bahylçylyk, göripçilik, içigaralyk derdi adamyň içine girse, ynsany heläk edip, dargatmasa goýbermeýän ha. Bu näme hatda ýetir oty? Bu içigaralyk näme? Aýa şijirek adamlar Bir mesele bahylçylygy ýetip, bir mesele içigaralyk etýän adam, eý pikir etýän görüň, zindigisinden haçan lezzet almaly şul adamlar. Ýagny şu bahyl adam, içi görip adam bir mesele bahylçylyk edýär-de, muň zindigisi fakat şoň yzynda bolmaly bolýar. Haçan şo ýykylarkam, men şoň aýbyny tapsam. Haçan şoňa bir zat bolarkam, men şonda gülsemkam. Haçan şoňa bir bet habar gelse, şonda maňa bir hoş habarlyk bolar. E nagat biderek zat bar akla. E bir nagat uly kon meriç. Ýagny gözleşip oturmaly gije gündiz. Haçan şu tarapa bir kynçylyk ýetsin, şondan men lezzet aljak diýmeli. O-da Resulullah tarapy. Indi öz aramyzdan ders aljak bolsak, bir mu'min musulman adamyň yzynda. Haçan şoňa kynçylyk ýetse, begenmeli. Haçan biri şony ýamanlasa, begenmeli. Haçan biri şoň yzyndan aýyp etse, begenmeli. Hulasa şuň begenmesi fakat şoň aýybynyň yzynda bolmaly. Pygamberimiz aýdypdyr, Iza hasadta fela tabghi. Öýlüňize aýdaýlyň. Gelinleň arasy, hemsaýaň arasy, gaýynene gelniň arasy bahylçylyk, içigaralyk bar. Pygamberimiz aýdypdyr, bahylçylyk bar dälmi diýipdir. Içigaralygyň, göwniýipligiň bar dälmi? Daşyňa çykarma, günäsi ýok diýipdir. Tarapyň öňüne taýak oklama. Tarapdan gyýbat töhmet etme. Tarapa yzaly kep aýtma. Ýöne içiň ýanyp durany bilen günäsi ýok diýipdir pygamber. Emme ony özüň edip duran işiň näme kepler aýdyp otyr? Mu'min musulman adam Resulullahyň terbiýesiniň eteginde bolmalydyr. Ol adamy görüň näme edip otyr? Näme diýjek şoň adyna? Oň adyna ahyrky kep aýdy, bihaýalyk diýýärler. Pygamberimiziň bir sözi bar-da, Tapla ötüp goýmaly öýlerde. Doňduryp goýmaly öýlerde. Näme diýipdir Pygamberimiz? Iza lem testahi fasna ma şi'te. Iza lem testahi fasna ma şi'te. Pygamberiň aýdan kepişi. Adamyň haýasy bolmasa, her näme diýerdim, her näme ederdim diýipdir. Adamyň haýasy bolmasa, ýüzüniň suwy bolmasa, biabrüý bolsa, bihaýa bolsa, türkmen oňa gaýza diýip aýdýar. Gaýza bolsa, hiç zat özünden geň görýän däldir diýipdir. Ondan soňra, meger şol adam, mynafyk adam şeýtdirip pygamberimiziň şähnini we pygamberimiziň içerisiniň ýagdaýyny kiçeltjek bolup otyr. Eý, meger kiçeltmek, ulaltmak adamyň elindenka? Indi şeýtdireni bilen ýa enemiziň ýa pygambarymyzyň derejesi esek düşermikam? Ýagny ynsanyň yzzeti we serbulendisi we ynsanyň zelil we kiçi bolmagy kiçijik adamjygyň elinde galarmykam? Hiç galamaz. Ululyk we horluk beýik Allah Tagalaň elindedir. Izzet berjek we zellet hary berjek beýik Rabbymyz Allah Tagalaň elindedir. Eý mu'min musulman! Bir neferi ýamanlap, oň yzyndan gyýbat edip, töhmet edip, ony kiçeltjek bolup, ulaltjak bolup, adam elinden zat gelamaz. Bir gün, iki gün ony-muny gyzdyrsa gyzdyrar, emma hiç wagt öňe gidip bilmez. Ozal-da bir mysal aýdandyr, ýene aýdaýyn, goý gürrüň kamyl bolsun. Hudaý Tagala gumy gum, hak, erzeşlimi, erzeşsizmi? Erzeşsiz muny bilýär. Kilolap satylyp duran zady ýok. Eger ýeriň ýüzündäki ynsanlar hemmesi üýşse, akylly, ahun, işan, sofy, sowatly, basawat, tahsil kerdeler hemmesi üýşse, geliň indem beýle gumy ärdeşli edeýliň, bahaly-bahaly bazarlarda sataýlyň diýseň ärdeşi galarmaý? Hiç galmaz, ony Hudaý ozal etek edip ýaradypdyr. Her biri ynsanlar şony ulaltjak bolarsyň. Gumy kise-kise, kise-kise alyp, hawa peýmaly bilen ýokardan seçarsyň-da, şoň ärdişini galdyrjak bolup, göňe-göňe çykarsala, gumuň ärdişi galarmaý? Göňden seçilýär diýip tutarlamaý? Hiç, öňki pomal tozyp batyr. Emma altyn, emma gyzyl kümüş bar. Lokuryň içine gaçarsyň. Fadelabyň içine gaçarsyň. Senden şony lokuryň içine oklaýlyň. Näme diýip, şu altyn kümüşi kiçeltjek bolup. Ähli lokura gaçdy, bahasy boldy diýip, şol gyzyl altyn kümüşiň ählisi gaçarmaý? Hiç gaçmaz. Ýuwup çykalarmy, ýene öňki gyzyldyr, öňki altyndyr. Hudaý Tagalaň eziz eden zadyny zelil edip bolmaz, Hudaýyň zelilini eziz edip bolmaz. Tuizzu men teşa we tuzillu men teşa. Eý bar Hudaýa, izzet sen berýänsiň, bize izzet gerek bolsa seň gapyňa barmak biziň wezipämizdir. Eý bar Hudaýa, zelil hor etýän senmirsiň, zelil hor bolmajak bolsak, seň gapyňa baý ýykylmala bolarys. Eý Rabbym beýik Allah. Ony ýamanlap, e, zyna edipdir, eý, bir zat edipdir diýip, adam kiçeltip boljakmy? Beherhal, geleýliň gürrüňiň yzyna. Meň diýýän iý diýip, kerwene baryp ýetdik, bir gürrüň-de turupdyr, emma meň habarym ýok diýýär Hezreti Aýşa. Asyl şu gürrüň bolup ýörenden-de habarym ýok diýýär. Fakadimna al-Medinetel Munawwara. Medinä geldik. Men de küllen özüm merizdim, syrkawlapdym. Bir aýlap dagy merizläp, syrkawlap ýatdym diýýär öýde. Onça bir aýyň içinde aslen Medinäň özi gol-gola bolupdyr. Medine-i Münewwerede gürrüň şo onuň. Ki enemiz Resulullahyň zenanasy şeýle işler boldy, bolmady, boldy, bolmady, aslen tal gürrüň şo onuň. Enemiz Hezreti Aişe de aýdýar, Ve la eş'uru bi şey. Men hiç zatdan habarym ýok. Aslen şeýle gürrüň bardygyny bilemok. Ýöne bir zatdan şek ederdim diýýär. Meriz wagtymda ozal pygambarymyz meň ýanymda gelip jaýlyja oturardy. Şu gezek meriz bolamda, sagat otaga gir akana, keýfe tikum diýip çykyp gitýärdi diýipdir. Nädiraý diýip çykyp gitýärdi. Ýagny pygambarymyz dagda waswasa, pikrini harap edip, sallallahu aleýhi we sellem öňki saplygyndan çykarypdyr-da. Zynat biderek, biderek zat boldy. Fakat otaga gir akana, keýfe tikum diýip çykyp giderdi. Nädiraý halyň diýip çykyp giderdi diýip. Öňki etýän mehribanlyklaryny men görmerdim diýip. Aham bir şek ederdim diýip, emme nädip şeýtýärkan diýip, emme hiç zady bilmeýärdim, bizde gürrüňleri bardygyny diýip. Aham bir gün mahul wagt geçdi bu gürrüňden, ýagny bir aý daha geçipdir. Bir gün Ummu Mistah diýen zenany bilen bile Dähresynja çykdym-a daşaňrak ýere diýen. Ýene-de aýdaýyn, şuny çenli meň hiç zatdan habarym ýokdy diýen. Oham Dähresynjadan öwrülip gelýärka, ol ýanyndaky Ummu Mistah diýen zenana, ýagny Mistah diýen sahabaň enesi diýdi. Ýolda bir ýykylypdyr sürşüp. Taisa Mistah diýipdir. Heý, Mistahe diýipdir. Oňam näme diýipdir? Hezreti Aişe Mistaha näme boldy diýipdir. Ogluňa, ogly-la. Wiý, sen habaryň ýokmy gürrüňden diýipdir. Şo-da şu gürrüňleri çykaryp berenleň biri-dä diýipdir. O-da mu'min musulman sahabalaň biri, o-da Ibn Selulyň kefine gidip, şo kefi agzyna alan sahabalaň biri. Soňram pygamberimiz oňa 80 şallak-da urýar-da. Bäherhal, Näme gürrüň bar diýdim diýýär. Onda şijret töhmetler bar seň üstüňde, nä habaryň ýokmy seň diýdim diýýär. Ýok, habarym ýok. Ozal-da meridim, meritçiligim artyp, aldyrap, eltiräp, näme etjegimi bilmäni öýe geldim. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz otagyna geldim diýýär. Aldyrap titräp durşuma Pygambarymyz geldi we men Resulullahdan ejaza diledim. Ejaza berseň bir öýümize gidaýynmy diýdim. Ene-atamyň ýanyna bir baraýynmy diýdim. Pygambarymyz-da ejaza gidaga diýdi. Oňam öýe bardym. Fakultu li ummi ya ummata ma yetahaddasun nas. Oňam öýe bardym, eneme aýtdym, eý ene, millet näme gürrüň etýär men barada diýdim. He bu gürrüňler çynmy eý ene diýdim diýär. Näme gürrüň bar Medine-i Munawwarada diýdim. Onda enem aýtdy, ýa buneýýe tehawwini aleýke. Jan gyzym, özüňe agram salma. Aý, gürrüň bolýar-da adamda diýdi. Oňam görsem, Subhanallah, laqad tahaddasan nasu bihada. Ýagny şit ulukan töhmet bar meň üstümde diýdim diýýär. Oňam aglamadym, gözümiň ýaşy akyberdi, bir gije tä daň atýança bir lähze ne ukym tutdy, ne gözümiň ýaşy durdy, ýöne titräp geçirdim diýipdir. O ýa aralarda-da gürrüňler bolupdyr. Hatda Resulullahdan minbere çykyp sahabalaryna şu baralarda gürrüň dahy beripdir. Ma alimtu ala ahli illa hayra diýipdir minberiň üstünde. Men-ä içerimi gowluk bilen tanaýandyryn diýipdir pygamberimiz. Ma alimtu ala ahli illa hayra. Men-ä içerimi gowluk bilen bilýändirin diýip, Hatda sahabylaryň arasynda dady kän gürrüňler, gol-golalar bolup, tas ulakan-ulakan fitneler dady bolýan imiş. Bäherhal, gije-gündizler gözlerimden ýaş akdyryp geçirdim. Şeýtdirip dukam, enem, dädemiň ýanynda otykam, bir zenana, medineli zenanalaryň biri ejaza aldy, Gelaýynmy üstüňe diýdi. Men-de gela diýdim diýýär. Oňam gelip ýanymyzda oturdy. Wa kad labisal wahyu şahran. La yuha ileyhi sallallahu aleyhi we sellem min şe'ni. Şaý geň bolupdyr. Bir aý bolupdyr şuň üstünden geçende. Bir aýyň içinde Allah Taala ne dişinde, ne huşunda, ne Kur'an edip, ne aýet edip, ne Jibreýil perişdeden Hudaý aýat-da ibermändir, habar-da bermändir bolan wakalardan. Pygambarymyz-da şu wahyý, Hudaýdan bolan habar näme diýip gijä galýar diýip pikir öňküden beter harap bolýarmyş. Allah Taaladan bir habar gelmedi diýip öňküden beter pikir harap bolýarmyş. Feteşehhede Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Aham şeýtdirip otyka, otyka Pygamberimiz salam berip otagymyza geldi. Kim kim bar? Hazreti Ebu Bekr Siddik, Hazreti Aişa, eneleri we bir gelen zenana Medineli. Salam berip otaga girdi. Oham Pygamberimiz otaga girakana Elhamdülillah, eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh, emma ba'du, ýa Aişe. Kelime-i şehadet aýdyp, Eý Aişe diýipdir. Fe innehu kad belagani anki keza we keza, fe in kunti beri'eten fe seyubri'uke Allahu azze we celle, we in kunte elmemte bi zenbin festagfirillaha teala we tubi ileyh, fe innel abde iza i'terafe bi zenbih, thumme tabe ilallahi azze we celle, taballahu teala aleyhi. Kelime-i şehadet aýdyp, Emma eý Aişe diýipdir. Men senden şu dili gürrüňleri eşitdim, maňa şu habarlar geldi. Eger sen şu işleri etmedik bolsaň, Hudaý maňa basymlykda habar berer, sen şu işleri edeňak, sen bir pak diýip, sen arassa diýip. We eger şu günäge sen ugran bolsaň, şu günäň pikirlenen bolsaň, sen Allah Tagalaň dergasyna ýykyl-da toba et. Bir adam toba etse, Hudaý Tagala günäsini geçjekdir diýip, Resulullah janyş kepe aýdypdyr. Oňam enemiz Hezreti Aişe aýdýar, Pygambarymyz şu kepi aýdanda indi gözümiň ýaşy durdy diýýär. Näçe gije-gündiz eşdenim bäri aglap-aglap ýatyp bilmäni, gözümden ýaş durmany, ahyr şu hetde gelemde Pygambarymyzdan şu barada kepleşdim, gözümiň ýaşy durdy, soguldy gözümiň ýaşy durdy. Oňa men aýtdym, Fakultu li abi, Ajib Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem. Dädem Aba Bekr Siddigiň ýüzüni gözledim, Resulullahyň jogabyny ber, eý däde diýip aýtdym. Oňa Hazreti Abu Bekr Siddik aýtdy, Wallah, ma adri ma aqul, men näme diýeýin Resulullah? Allah bilen ant bolsun, men näme diýjegimi bilemok diýdi. Jogap bermediler ýaňky aýtýan kişiler. Oňam enesiniň ýüzüni gözläpdir, Eý, ene, sen jogabyny ber diýipdir. Resulullah bir zat diýdi-ä diýipdir. Enesi-de şony aýtdy, Men näme diýeýin diýipdir. Men näme aýtjagymy bilemok, ýagny saňa ejaza seň aýtjak gepiň bar bolsa diý diwi. Soň Hezreti Aişa aýdýar, Men keplemäne durdum diýýär. Laqad semi'tum bihadal hadisi wastaqarra fi anfusikum. Hatta istaqarra fi anfusikum. Şu gürrüň Medinede ýaýrap, hemmäňiziň içiňize gowy giripdir. We Allah Taala şahitdir, men düýp şu gürrüňlerden beter pakdyryn. Men özümi Ýakup pygambaryň mysalynda görýän, Ýakup pygambaryň elinden gidip jan gidende gözlerinden ýaş akdyryp, Fasabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifun diýip aýtdy. Meň wezipäm sabyr etmek, Hudaýdan kömek dileýän diýip aýtdy, men şony aýtmasam başga çäräm ýok diýipdir. Tekrar edeýin. Dädesi jogap bermedi. Enesi-de zat diýmedi. Oňam özi kepledi. Şu gürrüň ýaýrady. Hemmäňiziň içiňize gowy girdi. Allah Tagala şahitdir, men heýwire pakdyryn bu gürrüňlerden we özümi edil Ýakup pygambaryň ýerinde görýän, ki Ýusup jan elinden gidenden soňram, Fesabrun jemil, wallahul musta'anu ala ma tasifun, Sabyr etmeli bolýan, heýwere daýaw sabyr etmeli bolýan, gaýym durmaly bolýan we Allahdan kömek dileýän diýip oturmaly bolýan diýdim. Aham şeýdip ýakany aňyrrak süýşdüm diýýär. Enemiz Hezreti Aişa aýdýar. Allah bilen ant bolsun, okaýaýyn teberrüken. Wallahi, ma kuntu azunnu anna Allah Taala munazzilun fi şe'ni wahyan yutla. Ve la şe'ni fi nefsi kana ahqar min an en yetekellem Allahu azze ve celle fiyye bi ehli yutla. ولكني كنت أرجو أن يري رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله عز وجل بها Allah bilen ant bolsun diýen, meň hakymda aýat inip, Kuran inip, kyýamata çenli okulýan aýat bolar diýip, hiç tamam ýokdy. Ýöne, eý Resulullah bir diş görer, Hudaý dişinde belli eder, ýa huşunda bir Jibrail gelip belli eder diýip umydym kän diýýär Hudaý Tagala. Oňam şeýtdirip, aňyrrak düşegime geçdim-de gyşardym diýýär. Oturmaga ýaraman gyşarandyr. Näme diýjegini bilmän gyşarandyr. Utanyp gyşarandyr. Oňam Fa wallahi ma rama Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Allah bilen ant bolsun Resulullah şu otagdan çykmaka dört-bäş nefer bolup otyp hiç haýsymyz çykmakak we hiç kimde girmäkäk Resulullah aýat indi. Pygamberimize aýat inende mübärek maňrylaryndan lüp-lüp ýanak, elmas ýanak boýur-boýur derli akyberýänmiş. Derläp başlap, o mübärek maňrylaryndan derler akdy. Aham aýatlar inenden soňra, şol inýän aýatlaryň agyrlygy bilen, hatda pygamberimiz diýäň üstündekä aýat inse, diýe göterip bilmän, diýe çöküp, dizleri ýykylyp, dizleri ýere gaşyn çümüberýänmişdi. Be her hal şol agyrlygy göterip, Resulullah janyň mübärek maňlaýlaryndan der akyberipdir. Ýagny aýat inip dur şo muga. Kuran inip dur. Hudaýyň mukaddes kelimeleri nazyl bolup otyr. Oňam derläp durdy we açyldy, aýat inip tamam boldy. Oňam pygamberimiz gülüberdi diýipdir. Fedahike Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem fekanet awwalu kelimetin tekelleme biha ya Aişe emma Allahu azze we celle fekad berra'ak. Oňam gülüp eý Aişe Hudaý sen pak diýip aýtdy aýat indi diýipdir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون Beýik Allah Taalaň mukaddes kelamlaryndan Sure-i Mübareke Nur on birinji aýalar. Eý Aişa, Hudaý saňa pak diýdi diýip, Resulullahdan çokdan çözülen ýaly bir keýplik bolapdyr. Bir hoşluk bolapdyr. Pikir etýän görüň. Dünýe boýunça Resulullah'yň ýagdaýyny görüň. Älem-jahan kyýamata çenli sebit boljak ýagdaýy pikir etýän görüň, tä wahyý inýänçä nagadar agram düşmeli pygambarymyza? Näme ýagdaý, näme aýat Hudaý ibererkam diýip nagadar agramlar düşmeli pygambarymyza şo ýagdaýda? Oňam arkasyndan ýük aýrylan bir hoşluk bolup gülüberipdir. Oňam aýatlary okypdyr. Ozal aýatlaň tefsiri, terjimesi geçendir. Ýöne gysgajyk, fakat teberrüken aýtmasam boljak däl, gysga-gysga hem şoň gürrüňi we hem tä kyýamata çenli Hudaý Taala dersler bolsun diýip, Kurany Kerim edip, aýat edip, kyýamata çenli, belki ebede çenli höküm edip goýupdyr Hudaý Taala. Deslapkysy, ýaňy-da aýtdyk, belli boldy. Ony-muny ýamallap, ony-muny dil bilen adamyň elinde dälmiş birini kiçeltmek, ulaltmak. Eger bir neferi öwüp ýa ýamallap kiçeldip ulaldyljak bolsa, pygambarymyzy kiçeldilerdi. Kiçelderdiler. Bir gadar ýehudi, mynapyk, bir gat myzahymçylyklar bar, kiçeldemaý, bas! Tamam ýerlerde Eşhedü enne Muhammed Resulullah diýip gygyryp dur. Ýa içersi bar, gaýtam aýat inip dur. Kiçiklik gulluk Allah Taalaň gastyndadyr. Kiçiklik gulluk Allah Taalaň elindedir. Kiçiklik gulluk Allah Taalaň dergahyndadyr. Eý mu'min musulman, içeriň barada, gelniň barada, adamyň barada, doganlaň barada, ahunjanlaň arasynda, eý mollajanlaň arasynda ony-muny kiçeldip-de bolmaz, ulaldyp-da bolmaz. Ony-muny kiçeldip ýa ulaldyp bolmaz. Oňa biziň imanymyz bar ki, göreýin näme bu dersleri aýdypdyr Hudaý Taala. Deslap enemiz Hezreti Aýşe pak boldy, aýat indi. Innellezine ja'u bil ifki usbatun minkum. Aralaryňyzda şu töhmetleri aýdýar, la tahsabuhu şerran lekum. Eý Aýşe we içersi we musulmanlar we eý Resulullah, size bir biderek zat däl diýipdir. Siziň derejäňiz galdy muň bilen diýipdir. Bel huwe haýrul lekum. Size haýyr diýipdir. Sabyr etdiňiz, daýaw durduňyz, milletiňiz atyny göterdiňiz diýipdir. Siziň kän derejeleriňiz galdy. Wellezi tewella kibrahu minhum lehu azabun azim. Şony deslap başlan o Ibn Selul munafyk bar. Onuň üçin azaby jehennem bar diýipdir Hudaý Taala. Ikilenji bäş däne ders gysgajyk aýdaýyn, ony tamam edeýin. Ikilenjisi, Hudaý aýdýar, Eý musulmanlar, Hudaý aýdýar, Eý mu'minler, Hudaý aýdýar, Eý la ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýýärler, Allah aýdýar, Rabbul Alemin aýdýar, ýer we älem jahany ýaradan aýdýar. Näme diýýär? Lawla iz semi'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim haýra we galu hada ifkum mubin. Eý musulmanlar diýipdir Hudaý Taala, şu gürrüňi eşideňizde biri-biriňize gowy gümän edip, ýo ýalandyr diýseňiz bolmaýardymy diýipdir. Biri-biriňde gowy gümän edip, heýlemi diýmäni, e diýmäni, ýo bolar bolar diýmäni, ýo etjek adamdyr diýmäni, we galu hada ifkum mubin, ýok ýalanlaý diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Hudaý aýdýar. Allah Taala aýtdy. Ýagny şu ýagdaý bolanda bolsa, Hudaý Taala şu zyna meselesi, fahişe meselesi, şu dert musulmanlaryň arasynda bira bolmaly däl, hatda şu gürrüňini-de ýaýratmaly däl diýipdir Hudaý Taala. Bir adam şuňa mubtala boldy diýip ýaýrasa, ýok, ýok, ýalandyr diýip aýdyň diýipdir. Hudaý aýdýar şuny. Icra edeyli. Halky gözleme, özümizi gözläýliň. Öz eýämiz näme buýurýar, şony gözläýliň. Sen men-de halkyň içinde-de. Sen meň bilen jamiä dogralmaly. Içerimizde ogul-gyzymyz bar dämi ýanymyzda? Aýal dogan ýa erkek doganymyz bar dämi? Ýa başga hanabada bar dämi? Şu gürrüň biz saçagyň başynda agzaldy dämi? Ýok, ýalandyr. Häý, bijir zat agzama diý. Içeriň ýüzüni ýyrtma bijir gürrüň barada. Içeriň ýüzi ýyrtylmasyn. Ol gyzyň, ogluň ýüzi ýyrtylmasyn bu gürrüň barada. Goý bu gürrüňleri agzamaň diý. Ýalandyr bize zatdy diý. Başga gürrüň il basymrak. Hudaý bize terbiýet berýär. Hudaý bize terbiýet beripdir. Ýüzüňizi ýyrtmaň biderek gürrüň barada diýipdir. Ýene bir terbiýesiniň biri. Welewla iz semi'tumuhu kultum ma yekunu lana an netekelleme bihada. Eý şuda ýaňkyň yzy ha. Ondan öz başyna aýat. Ýaňky okaýanym on ikilenji we on altylanjy aýat. Manysyny gör. Eý musulmanlar, siz eşdeňizde men-ä muny agzyma alyp biljekkä diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Öňkä meňzeş ýene täkit bar. Kultum ma yekunu lana an netekelleme bihada. Ýo, ýo, men-ä bir zat agzyma alyp biljekkä diýseňiz bolmaýarmy diýipdir. Dördülenji ders. Ýedilenji aýat. Ozallarda, ozallarda biz bilmeýäs. 20-30 ýyl mundan ozal boldy. Bir obada fakat bir neferiň gürrüňi bolýarmyş. Onda hemme kişi gaýgy etýär, narahat bolýar. Şol bir boljak bolýar. Ýaşuly bir gürrüň edip, adamlara bir gürrüň edip, beýlekilere bir gürrüň edip, aý näçe bolsa, indi ondan çykdyk. Öýde gürrüň. baş alyp barýar, zindigisinden lezzet alana mydama narahatçylyk. Hudaý näme diýýärkä şu wagt? Pygamber näme diýýärkä? Eger-eger soraberlerde, bizi oturyşymyza gezmän ötükip ötüp bilýän, heý, ýüzüni diwar edip, ahyretinde diwardan syp-sypydan geçip barýarlar. Heý! Pygamberiň söhbeti. Pygamberimiz aýtdy, Ýa magşara men amana bi lisanihi we lem ýedhul imanu kalbehu, la tagtab al-muslimin we la tettebi'u awratihim welakin şu'abul iman al-Beýhaki. Häý, dili bilen iman getirip kalbynda amal bilýän adamlar diýipdir Pygamberimiziň aýdany bolşy. Ýa magşara men amana bi lisanihi we lem ýedhul imanu fi kalbihi. Eý, dili bilen musulman kalbynda amal bilýänler diýipdir. Musulmanlyk aýbynyň yzyna gezip ýörkäk diýipdir. Ýagny şol adamlar Resulullah kalbyna iman getirmeýän adamlardyr diýip aýdypdyr. Eý dili bilen iman getirip, kalby bilen iman getirmedikler, musulmanlygyň owraty aýbynyň yzynda gezmändirler. Ýene bir Resulullahyň sözi bar, onda diňe gijä galjakdyk inşallah indiki pursatda Beýik Rabbymyz Allah Tagala görkezibilen bir pursada ýetirer inşallah. Hudaý Tagala iman abraýyndan aýyrmasyn. Hudaý Tagala emniýet, ittihad, parahatçylykdan aýyrmasyn inşallah. Dinimiz dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn. Hudaý Tagala zindigilerimizde ülfet, mähebbet, bereket bersin jan Hudaý. Zindigilerde Allah Tagalaň we Resulullaň sözüni icra etmek, bu keýpini zindigilerde lezzet almak nesip etsin jan Hudaý. Fursatdan istifade edip, gelip-de şirket edip otyryn Hudaý Tagala tüýs ýüregiňden aýdýan dünýe ahyr hemmäňizi zerre etsin inşallah. Bir Alhamd üç Kulhuwalla, Sure-i Felak, Nas goşup okaýaly. Sözüň gurgunada bagşy beýik Watanymyza doga edýäris. Başy gelip bilýän gelip bilmeýänlere-de hemmesine doga edýäris. Daşky we ýakynlarda işläp ýören, gezip ýören.